Salam mehriban doğanlar, ağalar, iniler, uyalar. Fin TV kanalımızın soru cevap sayfasına ähliňizi hoş gördük. Bugünkü sanymyzda biz ingliz dilini el alarys. İngiliz dilini nädip çalyp öwrenmeli we ingliz dilini öwrenmek üçin iň esasy usullar näme muny öwrenir. Ýöne muny öňürtü men size bir haýyşym bar. Fin TV YouTube kanalymyzdaky videolar siziň göwnüňizden turýan bolsa, bize iki hili kömek edip bilersiňiz. Birinjisi like koyup, kesir ýazyp, töwrüňizdeäki goňşularyňyzy, tanışlaryňyz bilen videolarynızı paýlaşyp bilersiňiz ýa-da maslahat berip bilersiňiz. Ýok, eger biziň kanalymyzdaky videolaryň has köp audiensy, ýani has köp adam ýetmegini seýän bolsaňyz bolsa, onu biziň kanalymyza maddi gollaw berip bilersiňiz. Na şu ýerde PayPal hasabymyz, şeýle-de Patreon hasabymyza öz maddi kömegiňizi berip kanalymyzyň has köp adamy ýetmegine kömek edip bilersiňiz. Bugünkü Fin TV kanalımızın soru cevap sayfasına ingliz dili meselesini el alarys. Yani ingliz dilini nädip çalyp öwrenmeli? İngliz dilini öwrenmegiň iň ansat ýollary näme? Muň üçin bolsa, bugünkü biziň mehmanymyz bolan Aýgul Bayramowa siziň bire soran soraňyzy oňa sorarys. Aýgul Bayramowa kim? Aýgul Bayramowa Alan English'in döredüjileriniň biri. Aýgul Bayramowa şeýle-de YouTube kanaly bar. YouTube kanaly bolan English with Aýgul adly YouTube kanalyna hem sizi goşulmaga çagyrýar. Birinji soragymyz, ingliz dilini öwrenmäge nädip we nireden başlamaly? Yani bu soru iki sany sorag, bir sorag, iki sorag bar. Nädip başlamaly? Nireden başlamaly? Kursawydaňyzda näme siziň öň üstüňizde bir molum durýar, size ýani gönük durýar. Oň üstünden birlikde eýam öwrenen zadyňy praktikaba dedik gitýär. Egerde öz başlap öwrenjek bolsaňyz, meselem egerde siz köp dil bilýän bolsaňyz, 2, 3, 4 dil dagy bilýän bolsaňyz, eýan beýleki dil öwrenmek size ansatjak bolar. Ýani täze strukturasyny bilýäňiz, ýani dil diýilen zady nädip öwrenmeligini bilýäňiz, şonda bilen hem ansatlyk bilen alyp bolýar. Ýöne egerde şu öwrenip ýören diliňiz birinji dil bolsa, ýani türkmen dilinden daşary başga bir birinji öwrenýän diliňiz bolsa, onda birazajyk kynrak düşýär. Şoň üçin näme-de bolsa siziň öňüňiz üstüňizde durýan bir adam bolsa has gowy. Nireden başlamaly diýäningizde elbetde birinciden söz ýat tutmaly. Köprak söz ýat tutmaly, ondan soň birazajyk bir ýöne koýucu başlangıç bir gramatikany bilmeli. Ýani sözlemiň düzülüşi, eýe habar, ondan soň gitdi. Biz türkmen dili bilen şo diliň miňdeş däldigini bilmeli. Yani biz köp kişide gawat gelýär-de, men kitap okuyan niýan bolyn, edil şolar ýalym ingliz diline geçirýärler. Şolar ýaly zatlar bolmaz ýaly, bir ýöne koýucu gramatikany bilmeli, soňra käbir sözleri öwrenmeli. Täze meselem beginner elementary bolsam, aeroportda zada daşary ýurda gitdiň diýerde, meselem elin ýumak üçin bir ýerini gözleýän. Sen hands sözi bilýän, wash sözi bilýän, wash hands diýän hana hotaýda diýip görkezip bilýärler sana. Yani iki tane şo taýda sözüň seni halat edip bilýär. Yani esasy zat şo başta sözlügi ýat tutmak da gowy sözlügi şo bazada goýmak. Näme diýäs? Meselem inglizler ýaly gürlejek bolýar, gepleşek bolýar. ýa-da gramatik usullaryň dogry gürleşek bolýar. Aslında inglizlerin biziň ýanymyza gelemde, men öýe gitmek diýe, sen düşünýän şoňa hem öýe gitmek diýip şeýle dämi? Iň esasda bir ilki bilen bir başlamak, ýöne köýjede bolsa bir ýerden başlamaly, ýalňyşam bolsa başlamaly diýen adamymyz aslında şu bolsa gerek. İkinji sorumyza geçýär onu. Dil öwrenmegiň ýa siziň aýdyşyňyz ýaly söz öwrenmegiň iň täsirli ýoly, iň ansat ýoly näme? Yani dili çalyp nädip öwrenmeli, biram vokabular nädip çalyp ösdürtmeli. Doğru mu? Düşündüm. Birinci bilen iň täsirli ýoly şo dili gürleýän döwlete gidip ýaşamak, işlemek, okumak. Iň täsirli ýoly, yani bir kaýyň içinde öwrenip gitýän. Eger şo taýda bolsaň, täze şo sferada sen şo näme dili eşitip ýörsiň, sen näme-de bolsa gürlejek bolýan, iş edip çalyp öwrenýän. Ol näme ýaly bolýar-da, ýüzüp bilmeýän adamy suwa goýberýär, ölmejek bolup öz başyny öz alyp çykyp ýüzmäni öwrenýär da şo taýda. Şol ýaly bolýar. Deňiziň ortasyna atylýar, deňiziň ortasyna. Atylýar, ondan adam näme-de bolsa şonu alyp çykýar özüni. Dilem edil şolar ýaly, şo sfera düşýär. Ondan şolar ýaly ýagdaýda hukman şo dil öwrenmeli bolýar-da, öz başyny öz alyp çykjak bolsa. Egerde hemmämizde elbetde o mümkinçilik ýok. O döwletlere gidip ýaşamak, işlemek ýa okumak ýaly. Şoň üçin şo sferany özümizde döretmeli. Birinji bilen etmeli zadymyz gazetlemez ingliz diline geçirmeli. Hemmämiz bilýär, meselem udalit sözi. Rus dilindäki. Täze nemelerimiz, telefonlarymyz rus diline durýar. Onuň mudama şoňa basýas, görýär, gözümüz görýär ýa şonu.
Edil şolar ýalam gaty köp sözlere gawat gelýär. İnglis diline geçirseňizem şo sözleri İnglis diline görüp başlaýan. Şoň üçin gazetlary İnglis diline geçirmek, ondan soňra ýene-de bir zat, biz köp nahardat pişirilýän kanallar görýär YouTube'da. Meselem gyzlar. Ýa-da oglanlar diýelim fitness bilen baglanyşykly zatlar görýär. Jim. Ondan soň şonu görenlerine diýelim orsça görýärler. Ýa-da biz orsça görýär. Ha? Şonu İnglisçe geçirmeli. Sebäbi häzir men 2-3-4 saat naharyň edilişini İnglisçe görümdi. Eýem şo bir zatlar gaýtalanýar. Illustratiwna şonu görkezýärler. Daýy meselem bir näme şäkerden alýar ine şonam görkezýärler. İnglisçe aýtsalar biz eýem düşünýär. Şo şäkerde barada gurrumytda yumurtkan çakkas, duzatdas, onatdas, munatdas. Ve bu ýagdaý näçe saat wizede gaýtalanýar. Şo bir nahara atylýan edilýän zatlar da ondan sen şoň üstünden öwrenýär. Yani şu sferany özüňe döretmek, kino görmek, aýdym dinlemek. Ýa-da iňöne koýja birden aýagym birden çolaşýar diýerler. Nähil ýagdaý bolaýsyn? Men şunu näme diýerler İnglis diline diýenler. Şo ýagdaýy öz kellämde pikirlenip görýän. Yani bu gaty gowmyat aslynda her bir gören zadyny İnglisçe öwrjek bolmak. Her bir etýän pikirini İnglisçe etjek bolmak. Ana şulam gaty gowmyat. Köp kişide söz ýatyp tutmak barada şeýle problemalar bolýar. Men kellämde gowduranok, ýa-da bir gün şo wagt ýadyma düşýär, soň ertesi gün alanok, okuwçularymda da gaty kän bolýar. Men näme etmeli şular ýaly öwrenýän, sözi ýöne gawat hiç ile soň unanyp bilemok ýadyma düşenok. Şoň üçin men özüm ýadyma düşýär kiçikam, alýadym demem depteri 20-25 tane sözi gulawmy ýapýardym da izlizine gaýtalap oturýardym. Bir hany täsiri ýok täsir edil şo wagt. Ýok, oňaly o hili öwrenmek kyn bolýar aslynda. Yani sözi ýa tutup edil şo wagt ýadyňa düşýär ýa-da egzamine gireňde ýadyňa düşýär. Egzaminen giden we çykan wagtyňa ýa-da gidýär, uçup gidýär o zatlar. Şo nädip edil suwa ýazylan ýaly däli edilýäni, daşa ýazylan ýaly nädip edip bolmaz, näme etmeli şoň şey. Ana şonu etmek üçin vocabulary verb diýip bir zat bar. Yani onu biziň özümüz etýär aslynda. Nähil etýär? Meselem aýdalyň men kitap diýen. E-book diýen ýazýan. Indi şo kitap bilen baglanyşykly 5 tane söz ýazýan ýanyna. Meselem men şo kitap diýimde 5 tane näme zat gözüme gelýär. Meselem sahypa, kitapdaş, gyzykly, içsizkinç, biram awtory diýelim. Ýa-da 5 tane zat men gözüme geldi şu wagt kitap diýimde. İlk türkmençesini ýazýar. Ondan soň İnglisçe ýazýar. Şoda ýazan zatlamady. Ondan soň şu sözler ulanyp sözlem diýär. Meselem diýelim şu günkü etjek 4 sözümde men present simple ulanjak. Ya erkek etjek meselem goýan, selimde goýan sözümde men past simple ulanjak. Ýa-da şu etati gerekli zamanlar ulanyp şeýdip öz baýlygymyz köpeltip bilen. Ana şonu vocabulary verb emele gelýär. Ýa-da şo kerebi ýasaýat biziň özümüz. Ýene-de bir gowmyat etlen biri olam kodlama. Yani sözü başga bir söze baglap ýa tutmak. O nähilek bolýar? Meselem aýdalyň carpet, haly. Indi şonu nähil tutup bilersiňiz? Carpet, yani gar pıt ýagýar. Aşağıdan şolar ýalyk bir näme ýapky emele getirýär. Carpet. Ýa-da näprimер breakfast söz alalyňda. Fast, agzyny beklemek. Fasting, indi biz akşam ýatamyzda uzak gün agzymyzy bekli bolýar. Irden turýar break. Yani şonu goy bolsun etdiýär. Yani döwýär diýelim şo fasting stop etdiýär. Şonu biz breakfast, indi şo breakfast söylem şondan gelip çykanna. Irdenlik nahar bilen biz şo fastingi bozýar. Ana şondan ýa-da şeýdi kodlap bilersiňiz. Ýa-da başga bir türkmen dilinäki sözler bilen baglanşdyrwan bilersiňiz. Ha, meselem biz öňkü wagtlar sahna öňýän wagtlarymyz köplenç diýilýärdi. Meselem basketbolu basketbol ýa-da futbolu tutbol diýip ýa-da voleybol diýip meselem öwrülýärdi. Şoňaly onu İnglis dilinäki käbir sözlerim ýanky kodlap öwrenip bolýar şeýle-de. Men 28 ýaşymda İnglis dilini öwrenmek maňa kyn bolarmy diýipdir. Yani aslında bu ýerde ýaş faktoryny soraýar. Ýaş faktorynyň öwrenmede näme täsiri bar? Esasen dil öwrenmede. Men pikirimçe bara şu ýaş bir zat öwrenmek üçin ýaş hiç hili bir çäk oýanok, hiç zada. O bara diňe öz içiňdäki bir näme bolmaly. İçiňde bir höwes bolmaly şoňa. Tende maksat bolmaly. Dogry kynalyp bilersiň. Meselem ýaş çağalar, kiçijek çağalar derrew alar. Bir gedekde okarny, iki gedekde okarny alar. Ýöne sen 3 gede okarsyň, 4 gede okarsyň, goý 5 gede okarsyň, ýöne sen şonu alarsyň. Ine meselem 2 tane adam alaly. İkisem 28 ýaşynda. Beýlekdi kiçilikden bäri ýoşadan öwrenip bör.
Bu hiç hili dilliyle daha öğrenip görmedik diyelim. Beyleki 28 yaşlı. Hiç saat okan o. Inni beyleki 28 yaşlı olsa bundan çaltalya. Onun bulayıp da niyem çü? Inni öňe yaşın bakanalayadı. Men 28 yaşımda men öğrenip bilemem. Inni hemen bakanalaya olup 28 yaşında. Aslında şu tayda kiçilikden bäri öň çalajydan ýuwaşdan olsa öwrenip gelýänem bolsa, şol neyronun arasyndaky baglanşyk üzülmedik da, şol eýem adam okuduça neyronlar ulalýarda informasiýa tiz geçip başlaýar. Ot onkuda şoň üçin şoňa ýene-de imitlendirip otur, neyronlaryny maglumat çalt geçip otur. A beýlekde hiçbir edilmedik beyni dur, yani hareket hiç ile yani oku bilen baglanşykly beýnide dur da informasiýany geçiren o. Yani burada okap öğrenip täze maglumat talan ok kelle. Ana şoň üçin kynçylyk çekip biler. Ýöne aslında yani näme bahanan bolaýyna da şoňa excuse tapylýar. Ondan o situasiýada näde çykjak? Şoň üçin iň esasy zat özünde höwes bolmak, men edip bilýän, men başararyn diýmek da iň esasy zat şol öz-özüňe ynanyň bolmasy. Galan zat ýaşlar hiç ili. Mesela men mamam 75-76 ýaşynda ýöne men nime kitap menen çalta kapalya. Onu tomaşaçylar, hormat tomaşaçylar, men 28 ýaşda, men 30 ýaşda, men ingliz dilini öwrenip bilýän, öwrenip bilmeýän diýen düşünje ýok. Bu diňe siziň höwesiňize we gaýratyňyza bagly diýäs we innik sorumyza geçýäs. Bir dili dolu we gow öwrenmek üçin näçe wagt gerek? Aslında bu soru gaty köp tomaşaçymyz sorapdyr. Bir dili derre öwrenjek bolýar biz türkmenler. Derre biznes ýa-da durmuşa goşuljak bolýar. Ýöne aslında bir dil diýilýän zat, beýle aňsat zat, bir dili näçe wagt öwrenip bolýar? Aýgül. Aslında var, eger de şu sferan özünde bolsaň, 2-3 aýda da sen öz gepiňi düşündiräjek derejede öwrenip bilersiň. Şu sferan eşitip öwrenip bolsaň, sen gurlaşýan bolsaň şol adamlardan öwrenersiň derre. Ýöne eger de sen o sferada däl bolsa, onda birazajyk wagt gerek bolýar. Men köp gawat gelýän 2 ay meselem öwrenýärler, men gurlap bilemok diýip başlaýarlar eýýänden. Intek nämen gurulamas, intek 2 ay içinde sen o sferada däl, sen ilki bazan alyp oturýarsyň. Sen şu diliň strukturasyny düşünip oturýarsyň 2 ay içinde intek. Sen öz diliň bilen o diliň hersi bir zatlygyny düşünip oturýarsyň intek. 2 ay içinde ýaňy şu dile girilýär. Periodiklikten şoň bilen dat däl, ýani 2 hepde 2-3 gedek nime taýýarlanýan adetden günne sen 24 sagatlap şol adam bilen bolup berseň, meselem gurulap berseň, onda başga gurulun. Ýöne biz dil öwrenemizde näme olimler zatlara, kurslara gatnamda hepde 3 gedek 4 de 2-3 sagatdan etdiýär meselem de. Şoň üçin bu taýda hiç il 2 ay geçdi men ana gurulamal diýilen zat ýok. Belli bir elbetde belli bir strukturany zat öwrenenigizden soň galan zat özüňize bagly. Yani 2-3 aýyňyzy şoňa gowy belli bir banemany grammatikany öwrenip vocabularyny öwrenenigizden soň eýem galan zat hemme zat size bagly. Siziň özüňizi nähili şondan aňaryk alyp gitýäniňize bagly. Şoň üçin o taýda mesele men diýip bilen tegelekler 6 ay, 7 ay, yani maksimum 1 ýyl zat gerek bolar. Men özüm kiçilikden bäri öwrenýär meselem. Men meselem men maňa da haça ejem diýýärdi. 2-3 yıl gatnayan zaten hani gurula, näme gurulayan, näme gurulap bilen bol gurula diýär. Ýa-da televizor açýarlar bir aýdym dinletýärler, ýa-da maşynda barýan bolsaň, taksida barýan bolsaň, şu näme diýär, hani aýdyp berdiýär, ýa-da televizor açýarlar da şu näme diýär. Aslında o taýda dil gaty çalışyrmy zat bu diýär. Meselem bu ýerde medeniýet we ýaşaýyş nemeler we nähili ýaşaýar şol adamlar, şo taýanyň howa şertler gat köp da täsir edýär dile we şolar birleşip aslında bir adamy nähili organlar emele getirişýär. Dilem şonça zat emele getirýär. Oň politikasynyň başga bir terminologiýasy we ilm dünýäsiniň başga bir terminologiýasy we jurnalistikaň aýry bir terminologiýasy we ol ýöne şeýle öwrünleýän zat däl. Gepleme öwrenmeň ýoly. Ne biz köplen ilki bilen şu sorajak. Meselem biz mekteplerde, Türkmenistan'da ya da başka yerde mekteplerde köplen şahadaydı 11 yıl İngiliz dili görüyor, sapağı yönü İngilizce geplep bilen ok. Men birinci sorum aslında şu soruň içinde bir soru. Näme üçin geplep bilen ok? İkincisi geplemäge inçalt nädip öwrenmeli. Men meselem 11 ýylda almadymy käwradym 2 aýda gidýär öwrenýär. Ikisiniň arasynda näme tapaat bar? Umman aýdymyzda geplemäge öwrenmegiň iň aňsat ýoly näme? Speaking üçin. Birinci bilen mekteplerde näme üçin 11 ýyl okap biz gurulap bilemdik. Täbäbi mektebiň özü
bize translating hem reading skill'lamız östürüyor. Yani okumakluk hem tercüme etmeklik. Yani in esası mektebin bize ettiğin zadi ana şol. Yani reading bilen translating östürüyor. Kabir sözler öğreniyoruz diyelim. Yönü speaking practice yok mektepte. Yani biz etmeyiz şunu. Onun için ya kurslara gidiliyor, ya belli bir centerlar ve İngiliz dil gurlaşmak için şolara gidiliyor. Aslında burada çıkan olsa, mesela 5 gün hepte de İngiliz dil sapakları bolsa, şon bir iki tane kaçabı, bir iki tane canlı speaking club yalı geçirmeli de. İn şonu gatı go olur. Mesela bizim özümüz hem edemizde bir gününü, 2 gününü gramatik ettik, bir gününü speaking ettik. Yani kino var ya belli bir temanın üstüne gurlaşılıyor, zat ediliyor. Şunu etmeli. Sebebi speaking olmasa belli zatları edenimizin ne peydası var. Yine gepleşiği östürmek için, yani speaking skill'ımızı östürmek için, gurulamak için bize in esaslar phrasal verbs, idioms, hemen slangs. Yani phrasal verbs değillerine işlikten düzülen söz düzümleri. Onlar ne akili? Mesela put on, take off. Aslında her burada anlattı, yani birleşiyorlardan başka bir işlik anlattı. Onların gattı köp ulanılıyor. Onlar gattıken, onların ya tutmalı. Idioms olanlar göçme manir sözler. Yani mesela I'm all ears diyorlar. Sonra what? Ne mi diyen de I'm all ears. Men bar kuloklum. Ne mi manir veriyor? Manirsem yok aslında. Yani men seni dinleyen. Go ünsim bilen dinleyen. Bar ünsim sen ne? Zaten gattı köp ulanıyorlar. Ya da ne quit pulling my legs. Ya da ayağımı çek demek derler ol. Göçme manir yani oynatmasana. Yani şolar yani gattı köp kerhili sözler ulanıyorlar. Şon yani sözleri bilmelim, sebep düşünmek için, hemen bizim özümüz gurulamak için, yani söz baylığımız için hem gatı güçlü gerek oluyor. Tamam, slang. Slang olan yani koça dili. Koça dili ne akili? Koça da olan come on, ya da hey guys, got it? That is, şolar yani koça da ulanır yani bu işin sözleri de. Şoları ulanırlar yani Türkmen dilinde de bizim hiçimiz alaytada, yağni, ya da mungo karamazdan, zatip gurulav oturuyoruz. Yoksa koça diline gurulav veriyor. İngiliz dili medil şeyle, yani koça dili gattıken, şon için hem olurdan hem hukman öğrenmeli. Yani şonla gepleşiniz ne mede olsa, phrasal verbler bilen esasanam hat yukarı öser. Gönümel tercüme edemizde ha gülkünç oluyor. Mesela you are pulling my leg dedin. Mesela ben ayağımı çekken mi? Düşük tüz geliyor. Şeyle tereden git, gön tercüme eden diyor. Yani aslında ol, sen benimle oyna diyen mi demek? Ya da I am all ears. Men duruşum bilen kulak diyen yalar tercüme ediliyor. Yani aslında men seni ahli kulağım bilen seni dinleyen demek manasını veriyor. Ana biz şoň üçin köplünç görýän filmlerimizde ya da düşünmeyen olup biler şeylerde maýul. Sebäbi biz phrasal verbs bilemdok, slang bilemdok, idioms bilemdok, göçme many sözler bilemdok. Şoň üçin biz düşünemdok. Inni esasy uly, esas ýene bir esas sorulaň biri TOEFL ve IELTS ýaly sınavlaryň peýdalary ve taýinlanma üçin gysga ýollar ýagny trikler näme diýip sorapdyrlar. Aslında 2 tane İngiliz dili var. Amerikan İngiliz dilisi, biram İngilizlerin öz İngiliz dili. Şimdi eğer de siz näme üçin tapşyrjak bolýaňyz şonu, ilk şonu bilmeli. Eğer de siz Amerika'ya gitjek bolsaňyz, onu TOEFL tapşyrarsyňyz. Sebäbi TOEFL Amerikandan köp. IELTS eýen Britaniýadan köp. Yani İngilizlerin ki Ýewropa ýurtlaryna. IELTS aslında 145 döwlet diýen ýaly kabul etdi. TOEFL'ı 130 döwlet kabul etdi. Yani galanan size bağlı. Nirde nämen ulanjak bolýan. Büyük Britanya'da yaşayacak bolsaňyz, ýa-da Ýewropaň käbir ýurtlaryna yaşayacak bolsaňyz, onda size IELTS gerek. TOEFL gerek diýseniz, onda Amerika üçin ol. Soňra ýene şeýle bilmeden gattyken universitet TOEFL talap etdi. Gatty köpsi IELTS talap etdi. Näme universitete gitdiň bolsaňyz, ilk bilen hökman şonu görmeli. Daşy mende meselem diýelim, TOEFL'yňky barmy? Men başga bir Ýewropaň bir universitetine gitjek bolsam, maňa TOEFL gerek gel diýseler, men onyň güýçi ýok eýär. Men IELTS'y beräýmel hökman. Yani diýjek bolýanym, haýsy universitet näme talap etdi? Şoňa da seretmeli. Yani ballaryna da tapawut bar. Meselem IELTS 9 bal açanny, TOEFL 120 bal açanny. Mesela maýdalyn Kanada'ya gitmek üçin mende IELTS sertifikatym bar bolsa, onda men balym şo taýda hökman 6dan geçmeli. Yani 6dan geçseň, onlar seni kabul etdi. Eger de meselem Amerikan käbir universitetlerine girjek bolsam, onda men TOEFL'laky balym 80dan geçmeli. Şimdi nädip taýýarlanmaly? Taýýarlanmak üçin esasen reading, yani okumak, speaking, gurulamak, writing, yazmak, biram listening.
dinleme. Şolong esasında yani şolara gow taýýarlanman bolýan. Grammatikaňyz yani grammar section şo dördüsiniň aşagyna ýatyr. Yani grammatikaňyz şo dördüsiniň esasynda barlanýar. Oň üçin ýörite saytlarda kitaplar, ama kurslar we molumlar we ýörite taýýarlaýan yani özüňiz nähili özüňize amatly bolsa şonu da edip taýýarlap bilýäňiz. Yani iň esasy bilmeli zadiňiz TOEFL bilen IELTS taýýarlananyňyzda amerikanski, angliskiň grammatikasy bilen IELTS'inkini adaçyga bolsa tapawutlandyryp bilmek. Tebäbi meselem writing'inde, spelling'de, ýazylışda traveling diýip meselem IELTS'da 2 L bilen ýazýas. Häzir TOEFL'da 2 L bilen ýazsaň minus. Yani birla bilen ýazmaly. Yani şolar ýalyp bir nemeleri bar da, şoň üçin olamam hökmen hemedädi bilmeli. O wagtda da. Ile biz häli foramda şunu diýdik-de, öz başdak öwrenme meselesi boýunça. Öz başdak öwrenmek üçin gerekli programmalar ýa-da gerekli online saytlar haýsalar maslahat berersiňiz? Birinji maslahat berjegim Duolingo. Yani hem gatty go gyzykly programma. İkinci yani Play Market'te badyr. İkinci Bright. Ol aylyk $3 töleýän, ýöne öz derejeňe göre sana kurslaryny taýýarlaýardan günlük zat edip berýär, taýýarlap berýär da sapaklary. Olam gatty go programma. Üçüncü maslahat berjek programmam Cake. Gatty go programma näme üçin? Heme belli bir sapak alaňyzda movieler, filmlerden bölejik goýulan, soň şo moviedäki şo bölejik näme aňlatýar. Şon aşagyna ýazýar. Onu ýazandan soň siziň özüňiziň aýdylyş ukuýuňyz barly, ýani şoňa aýdyp görkezýäňiz, ha ýok, buning bolmady, şoňa bal berýär. Näkilrä edip aýtdyň sen şo sözi? Native speakerlara ýakyn aýtdyňmy, aýtmadyňmy? Şoňa görä bal berýär. Şoňa tä ýetdiň çaň özüňi gaýtalap diýip oturýan. Yaman go programma täze arada çykdy. Şonam kemet görýäniň hemesine maslahat berýär. Dördüncü maslahat berjegim phrasal verbs, yani ýanky işlikden düzülen söz düzümlerini hasam nemetmek üçin, ösdürmek üçin şo programmany öz telefonuňyza ýükläp bilersiňiz. Beşinji maslahat berjegim English Idioms Interactive Lite diýip bir programma. Olam gatty gyzykly, diňe bir idiomalardan kendi atpa içinde. Yani maslahat berýär. Iňsoňky maslahat berjegim English for Kids. Yani çağlar üçin ingliz dili. Nähilek uly ýaşda bolsaňyz çağlar üçin niýetlenen programmalar gatty gyzykly, hemem çalt ýadynda galyrja etip goýulan. Bir sözlem aýdymyň dadyň üstü bilen ansaçy edip düşündirilýär. Ýene de şoňa gelemde aýdaýyn YouTube'da Super Simple Bram Easy English diýip 2 tane kanal bar. Iň gatty size maslahat berýän Ingo 2 kanalym. Olar multajny, yani çağlar üçin multik ýaly edip edilen ýöne yaman go hemme zat, yani phrasal verbslerim go düşündirýär. Ýang başlarny bolsaňyz super simple has go. Yani ýöne koýja zatlary öwredip gitýär. Bu arada näme diýen? Pronunciation meselesi ilki bilen şo arada aýdaly. Soň pronunciationy özgörtmek üçin näme? Aslında pronunciation bilen accent'in tapawuty gatty uly. Pronunciation bize gatty gerek, sebäbi biziň agzymyzyň içinde dilimiziň oturuşuny öwrenýär. Mesela aýdalyň think, pikir etmek, biram think, garp bolmak. Eger de men häzir şon I think diýsem, men garp bolýan bolýar-da, I think ederek. Şo pronunciation bize sözleň dogry aýdylyşyny öwretýär. Eýem o zatlary öwrenemizden soň biz eýem aksenda geçýär. Şu wagt gatty bir wara uly problema. Her kimin aksendini üstünden uljak bolýarlar, ýa göň öwrenip bara gurlap başlaýar, I think aksentin ýene. Elbette dogry pronunciation'yň üstünden işlänigden soň belli bir sözleň aýdylyşyny zaten dogry aýtman öwrenenigden soň aksentiňiň üstünden işlemek gatty dogry zat. Ýöne biri üstünden teň pronunsiýasiýa aksentiň eýle beýle diýip gülmek gerek gel. Näme üçin? Sebäbi dünýä boýunça negden ingliz bar. Amerika özünde 50 ştat we her ştat her hil gürleýär. Adam napример Britaniýa özünde inglizle bilen Cockney accent bilen British accent wapşe her bir zat. Onun häzir men ýanyma gelip I think accent'in plan dat diýseler, men Cockney accent'de gürleýän hä diýsem, maňa näme diýip bilerler? İşte, şoň üçin biriniň aksentiniň teň plan dat diýip gürlemek bar, gatty ýalňyş zat. Daşy Türkmenistanda öz içimizde her hil ingliz türkmen dilini her hil gürleýänler bar. Biziň hemmemiz meňdeş gürlemez o. Her welaýet meselem her hil gürleýär. Aslında o bir baýlyk, aslında o biziň baýlygymyz. Her welaýatyň başga dille gürlemegi aslında bu biziň baýlygymyz. Hemme kişi bir hil pikir etjek bolsa, hemme kişi bir hil geýinjek bolsa, hemme kişi bir hil gepleşek bolsa, onu ol aýratynyk, ol ütgeşiklik, o ütgeşik renkler
Hemme o şu demek bolýar da tebigatdak ähli zat bir renk bolsun. Denýalyk bir zat bolýar. O hukman soratda gerek zat. Ýöne gürläňizde aksendiňizi saýlamaly hukman. Yani Britan ingliz diliniň aksendini öwrenjekmi? Ýa-da Amerikan ingliz dilini öwrenjekmi? Şoňa görä saýlamaly. Ya täwäbi ondan soňam, meselem Amerikan ingliz diliniň aksendini bilýän adam Britanyňka at takyp oturmak hiç gerek gelmik diýenler. Her kim öz isläni öwrenýär we hiç kim muňa garşy nime edip bilmeýär. Hiç kim muňa garşy çykyp bilmez. Özüň saýlayan aksendi. Birim özüňiz aýnan garşysyna geçiňden özüňize garşy gürläň şoň öňünde. Ene şulam heme özüňiz alyp barşyňyzy seredersiňiz, ýani aýnan öňünde. Birim öz gepläňizde nähile gepläňiz, şonu görüp bilersiňiz. Soňam ýene de zat edip bilersiňiz. Gürläp record etdiňiz, öz nemäňizde telefonuňyzda soňam dinleýäňiz. Nirneme nähile gürläpdirin. Mähruwan tomaşaçylar, siziň bize soran soralaryňyzyň içinden sizin iň esaslarını bugün biz Aýgül Bayramova soradyk. Soralaryň jogaplary size kanagatlandyryndyr diýip umyt edýäs. Bugünkü gepleşigimizde gatnaşan, soru-jogap saýpamyzda gatnaşan Aýgül Bayramova köp sag bolsun aýdýas. Aýgül köp sag bol beren jogaplaryň üçin. Aýgüliň YouTube kanalyna goşulmagy, English with Aýgül goşulmagy hem unutmaň diýäs we bugünkü saýpamyzdy geçip bitorýas. Sag salamat galyň.